Pakistanyň Demiradyk Günwatar sebitlerinde resmiýetiň sözlerine görä Demiradyk Waziristan Tiri taýpalar regionundan göçen adamlaryň sany 450 000 ýetipdir. Ýaşaýjylaryň aglawaty goňşy Banu etrawyna geçdiler. Hökümet güýçleri Demiradyk Waziristan sebitinde harba operasiýalary başlaly bäri adamlar bu sebiti terk edip başladylar. Şeýle-de Pakistanyň Demiradyk Günwataryna yerli telekeçiler hökümetiň dukanlary ýykyp, onuň ýerine täze badary gurmak baradaky kararyna garşy çykyp protest geçirdiler. Namakmandi köçesiniň uğrunda müňlerçe dukan ýerleşýär. Söwdegärler täze badaryň gurulmagy netijesinde olaryň işine uly deperiň ýetjekdigini aýdýarlar. Namakmandi badarynyň uğrundaky dukanlarda agla we irimişler satylyp, bu ýere her gün müňlerçe adam badarlama üçin gelýär. Moskwada Tebii Baýlyklar Ministrliginiň öňünde protest geçirildi. Demonstrasiýa Hukuk we Kanun Jemgyýetçilik topory we Ýablyka adly oppozision partiýasy tarapyndan ornaldy. Olar Soçi Milli Parkynda guruluşy işlerini geçirmek baradaky suwdyň kararynyň ýatyrylmagyny talap etdiler. Russiýada bir adamyň gatnaşmagynaky protestler köp duş elinýär. Bu resmiýetleriň ruhsat berilmedik protestleri geçirmek aýplamalary esasynda tutsaw etmeleriniň öňüni almak maksady bilen edilýär. Täjikistanda Islam Galkynyş Partiýasynyň başlygy syýasy arenada edilýän basyşyň barha artýanlygyny öňe sürdi. Jewitleşmek gününiň öňü syýrasydan çykyşynda Muhiddin Kabiri syýasy partiýalaryň arasynda konstruktiw dialoga çağırdy. Resmiýetler Täjikistan boýunça Islam Galkynyş Partiýasynyň ençeme edarasyny ýapmak barada karar çykardy. Siz Azatlyk Radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış boldunuz.